Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdınız. Wagtly tarap yurdumuzda çäderlikler we habarlarly tanıştyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýas. Garaşdınız. Wagtly tarap Türkmenistan döwletimizde nurana bayramçylyk, halkara wenanlar güni uly dawarlary senip giňden toýlandy. Giňerimde guralan bayramçylyk dawarlary hormatly prezidentimiň başçylygyna berkarar döwletimiň bagtyarlyk döwründe wenan mertebesiniň belente tutulýanlygyny aýdym görkezýär. Halkara Wenanlar gününiň öňsýeresinde akpurtlar ýurdumyzyň we jemgyýetimiziň durmuşyna möhüm ähmiýeti bolan şanly wakalary, uly dawarlary dessenli. Aýratynam hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedowyň ministrler kabinetiniň şu ýylyň 2 aýyny ýerine ýetirilen işleriň jemlerini başlanyp, sanly ulgam arkaly geçiren mejlisinde edit enilerimizi, mehriban gelin-gyýlarymyzy bu nurana bayram bilen gutlady. Men edit enilerimizi, mehriban gelin-gyýlarymyzy halkara Wenanlar onu olan 8. Mart bayramını tüýsürekden gutlaýar. Mehriban Wenanlarymyza bir jazaglyk maşgala awadançylygyny we bagtyarlygyny arzu edýän. Hormatly Wenanlar bayramyňyz gutly bolsun. Şeride hormatly prezidentimiz köp çağaly enelere eni mehri diýen hormatly ady dakmak hakyna permana gol çekdi. Şonuň ýalym sanly ulgam arkaly geçirilen mejlisiň dowamyny hormatly prezidentimiz käbir köp çağaly enelere ýaşaý jaýlaryny bermek bardy da karara gelendigini aýdyp, ýaşaý jaýlarynyň açarlaryny gowuşdurmagy tapşyrdy. Milli liderimizden garaşdyry. Beýtarap Türkmenistanyň winanlaryny iwren bayramçylyk gutlawyny ösüp barýan ýaş nesilleri watan söýjilik we insanperwerlik ruhuny terbiýelemekde. Watanymyzda, halkymyzda, jemgyýetimizde we maşgala kymmatlyklaryna söýgü we hormat duýgularyny kemale getirmekde. Mehriban enelere möhüm ornuň değişdigini belleýär. Yeni mehri diýen hormat adamyna atyp bolan köp çağaly eneleriň jemgyýetimiziň we döwletimiziň bitirinen hyzmatlarynyň aýratyn ikrarnamasy, winanlaryň watanymyzyň mundan beýlegem güllä wesmegine goşundynyň tasdiklanmasydyr. Ýurdumyzy enäniň we çağanyň hukuklaryny gorumak babatda kanunçylyk ulgamy kämilleşdirilýär. Olaryň saglygyny gorumagy, çağlaryň dogry derejeli ösüşini üçin etmäge, köp çağaly maşgalalara durmuş gollugyny bermäge gönükdirilen maksatnamalar üstünlükli durmuşa geçirilýär. Köp çağaly maşgalalara hemme tarapdan gollugy bermek, olaryň ýaşaýyş durmuş şertlerini gowlandyrmak döwletimiziň hemişelik üns merkezinde saklanýar. Halkara Wenanlar güni münasibetli ýokary amatly bolan täze ýaşaýyş jaýlarynyň açarlary köp çağaly maşgalalara gowuşurly. Olar bu dawral gününe uly ruh bilenlik bilen jaý toýlaryny toýladylar. Eniler ýurdumyza amal aşyrylýan oňyn özgörtmeler, awadan durmuş, Wenanlary hemme tarapdan iş üçin dördülýän şertler, ýaş netiller hakyna edilýän alada, halkymyzyň ruhy aklak kymmatlyklarynyň artdyrylmagy uğruna amal aşyrylýan işler üçin hormatly prezidentimiz ene ýüreginden tüýsürekden hoşallyklaryny beýan etdiler. Şu bahar günlerinde ýurdumyzyň Wenanlarynyň adyna gutlawalar hemde mehirli arzuwlar aýdylýar. Konsertler, sergiler, bäteşikler, durly duşluklar hemde beýleki çäller olara başlanýar. Mehriban enelerimize, uýolarymyza, gyýdarymyza iň gowy arzuwlar beýan edilýär. Maşgala ojagyny wepallygy bilen jemgyýetiň sağlaşygyny emele getirýän Wenanlaryň bahar bayramy, Türkmenistan parakatçylygyň we ynançmaň watany şygaryny beslenýän şu ýylly aýratyn many-mazmuny bolýar. Şunun bilen maglykda 8. Mart güni halkara Wenanlar gününiň öňsýeresine ýaglandyrylan giň öçberli dawarlaryň öz bolşy dowamyny urly. Bugun belent ruhy wesinin aýdym sağly çykyşlar, gelin gyýdar aýdylýan hoşniýetli gutlaw sözleri we bayramçylyk dawarlary bahar pasynyň bu ajaýyp gününiň ähmiýetini hasam belende götürdi. Sowda Senat idarasynda ýurdumyzyň ähli gelin gyýlarynyň hormatyna bayramçylyk konserti geçirildi. Onda meşhur estrada aýdymçylary, durly aýdymsaz we dörejlik bäteşikleriniň ýeňjiler çykyş edip, gelin gyýlaryny bereklediler. Türkmen döwlet tank toporynyň artistleri, dokmaçylar, ferpay, galkynç, folklor toporlary, meňli tank topor aýdym sağly çykyşlaryň dawrasyny belende götürdiler. Konsertiň maksatnamasyny ajaýyp aýdym sağlar, folklor çykyşlary, meşhurlyk gadanyň we täze aýdymlar, nusgaw sağlar, döwrgap çykyşlar şeýle daşary ýurtlaryň aýdym sağlary ýanglandy. Munyň özi Türkmenistan parakatçylygyň ynançmaň watany şygarasynda geçýän ýylda 8. Mart bayramyny giňden dawrlandyrýan halkara birleşiginiň bir bütünliginiň aýdym nişany urly. Bu ýerde guralan dawara köp çağaly eniler, zähmet weçiranlary, önümçiliň öňdewarjylary, jemgyýetçilik guramalarynyň işçiň agdalary, alymlar, medeniýet işgärleri we dürli pudoklarda zähmet çekýän gelin gyýlar gatnaşdylar. Şerde bayramçylyk dawrasyna daşary döwletleriň ýurdumyzda işleýän diplomatik wekilhanalarynyň, halkara düzümleriniň aýal gyýlardan ibaret wekiller çağırdylar.
Olaryň dürli öwüşgünli ajaýyp çykyşlary, zenanlary bolan bimeşwer söýgü, öý ojaklaryň söýüsi, diýip disturlar saklayan, mehr, hoş niyetlik içilýän eneleri başynyň çena bolup ýanlandy. Munyň özi türkmen halkynyň cennet enäniň aýygynyň astyna diýen paýhatly jümlesiniň aýdyň beýany urly. Olar aýdym sallaryny ýurdumyzyň zenanlaryna başladylar. Bu çykyşlar eneleri bolan söýgü, hormat, hoşallyk duýgulary we nurany arzuwlar bilen goşdy. Täze taryhy ýamyň zähmetsewer zenanlary milli ruh gymmatlyklary hemde halkymyzyň dördün dünýä nusgulyk diýip disturlaryny döwrewap derejede dowam etdirmek bilen döwletimiziň we jemgyýetimiziň durmuşyny bolup geçýän möhüm wakalary işe gatnaşýarlar. Olara döwlet häkimet we dolanyş idaralaryny, ykdysadyetimiziň durly puduklaryny, ilim we bilim, medenet we saglyk guraş urlaryny zähmetjek gelýär. Telekeçilik işini alyp barýarlar we mehrwan watanymyzyň belent derejelere ýetmegini, hormat prezidentimiziň başlangyjy bilen ýagyňlandyrylan oňyn özgörtmeleriň amala aşyrylmagyna munasip goşunt goşma arkaly jemgyýetçilik işleri bilen meşgulanýarlar. Ýokary bilim we belent hünär derejesi, olaryň oňyn teklipler ködürlemegi zenanlaryň işiniň esasy urlarynyň biri bolup durýar. Ýurdumyzyň zenanlary her ýylla döwlet sylaklaryny, orjinlary we medallary munasip bolýarlar. Milletiň ruhy ahlak gymmatlyklaryny saklamakda, sagdyn durmuş ýolgalaryny wagt etmekde, ýurdumyzyň geljek bolan ýaş nesilleri döwrewap derejede terbiýelemekde, olaryň möhüm orun eýleýänligini aýratyn bellemeler. Bahar pasyryň ajaýyp günlerini gelin gyýdara dawraly, mehirli we ören şahatlykly gutlyk sözler aýdylýar. Olar çeperçilik we muzey gymmatlyklarynyň sergilerini, telerazi gepleşiklerde we metbuat sahypalaryny öz beýany tapýar. Häzirki döwürde ýurdumyz täzeleniş ruhuny dem alyp, ähli adamlaryň oňyn başlangyçlaryna, awadançylygyna, maşgalalaryň bitewligine we agdyberligine oňyn täsir ýetirýär. Bu urda döwletimizde bitirilýän işlerem dünýä nusgulykdyr. Maşgalada esasy orunyň eneleri degişligi gurrunsyz hakykatdyr. Munyň öz ruhy, medeni bitewligi, berek bolan söýgü we alada esaslanýan köp asyrlyk ýolgularyň munasip dowamdyr. Bayramçyl konsertiniň ahyryna diýarymyň owudun Bagtyar zenanlary atly aýdym ýanlandy. Ol ýurdumyzyň ähli enelerine, gelin gyýlaryna söýgüli we mehrwan zenanlary başlandy. Çünki gelin gyýlar dünýämiziň bedegi, onuň awadançylygy bolup durýar we ajaýyp sağlaşyk, şatlyk, ruh welekli geçilýär. Ýurdumyzyň aýal gyýlary döwletimizde oňyn özgörtmeleriň amala aşyrylýanyny, parahatçylyk we dörejiligiň möhüm şerti bolan awadan durmuşyň üpçün edilmegi uruny werur şertleriň dördülýäni üçin hormatly prezidentimiz şuňur hoşallyk sözlerini beýan edýärler. Hormatly prezidentimiziň türkmen halkyna bagşladan berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni eziz enelerimize, eşiretli zamanamyzyň gül gonşolary, mehrwan gelin gyýlarymyza belen sarpa oýlaýar. Garaşsyz, hemeçelik beýtarap diýarymyzyň ähli kunjugynny halkara zenanlary gününe başlanyp, ýokary ruh welekli öslenip geçirilen aýdym saly dawarlardyr şäherlerem gözellik bayramynyň şanyny hasym belende götürdi. Şu günler Türkmenistan parahatçylygyň öňeşmeň watan ýylynyň bahar aýynyň ilkinji günlerini güneşli diýarymyzda halkary zenanlar gününe başlanyp kurulýan dürli medeni köpçülik şäherleri Ahal welaýatyna da bir-birini ulaşýar. Şanly seni münasibetli Ahal welaýat häkimligi, welaýat medenet müdürligi, welaýatyň zenanlar hemde jemgyýetçilik guramalary tarapyndan zenan gözelligi bahar ýa-da ýaraşyk diýen at bilen welaýat derejesinde geçirilen dawarada aýdym sadyň belentden ýanglanan hoş owazyny beslendi. Welaýat merkezi äne şäherindäki dürli öwüşgünler beslen bagyt toy mekanına şatlyk şowkuny geçirilen dawarada aýdymçylaryň, ustat sazynarlaryň, şeýle tan toporlarynyň ýerine ýetiren çykyşlaryna milli liderimiziň alyp barýan rawaji işleri, ata watan, ene mukaddesligi, hemde pek söýgü we palyk ýaly ajaýyp duýgular özüniň çeper beýany tapdy. Halkary zenanlar günü münasibetli Akbuğday, Kaka, Sarıgыс, Beherden, Göktüp etrap häkimlikleriniň, medenet bölümleriniň, ýaşlar guramalarynyň, demokratik we agrar partiýalaryň, kärdişler arkalaşyklarynyň guramaklaryna geçirilen dawarlar diýseň täsirli boldy. Turwaşdan aýdym sadyň hoş owazyny beslenen bu dawarlarda medenet we synyň diýişgärleriniň halkary zenanlar günü münasibetli ýöri taýýarlan çykyşlarynyň hoş owazy halpary ornady. Ustatlyk bilen ýerine ýetirilen joşgully mukam bolup ýanglanan aýdym salarda hemde tanklarda milli liderimiziň baş bolmagyny berkarar döwletiň bagtyarlyk döwrüne ykbaly göterilen mehrwan halkymyzyň, güler ýüzli zenanlaryň, parahat watanymyzyň, milli medeniyetimiziň, berkarar döwletiň bagtyarlyk döwrüniň, eşiretli ýaşaýyşymyzyň hemde pek söýgüniň wasby has belentden ýetirildi.
Halkara Venanlar gününe başlanıp Babaday Xan tejen itiraplarının ve tejen şekerinin, itirap kekimliklerinin, medeniyet bölümlerinin, yaşır guramalarının, demokratik ve agrar partiyaların, kerdişir kılıçlarının guramaklarını geçirilen davarlarım, deysen tiyafirli oldu. Şol davarlarda il günümüzün milletin arkadağına, mehriban vatanımıda guvanç buysonçlarının eğitilmeldiginin aydın misalı oldu. Kalp joşturucu duyguları beslenen davarlarda aydımsa toparlarının belintten yanlanan çıkışlarının gowun götürücü yakımlı owazy kalplara şatlyk paýlady. Şol çıkışlarda berkarar döwletimizin bagtyarlyk döwrüniň güneşli diýarymyzyň hormatly prezidentimizin insanperwer adyl siýasatynyň ýurt asudalygynyň işretli ýaşaýyşymyzyň mehrem eneleriň hemde Türkmenistan paragatçylygynyň öňsüň watan ýylynyň wasby öz beýany tapdy. Berkar watanymyzyň çar kunjuna bolşy ýaly Balkyn vilayetine de halkara dinanır günüň hormatyna guralan dawaralar ýokary derejede ýaýwanlandyrylyp, baý mazmuna, eýtilmez joşgyna aýratyn ähmiýeti berilýär. Balkyn vilayet häkimliginiň vilayet dinanır bölüminiň beýleki jemgyýetçilik guramalarynyň hemde vilayet medeniýet müdürliginiň bilelikde geçiren dawarasy berkarar döwletde halkyn bagtyar, alkyş tede, şöhret tede arkada diýilip atlanyrly. Dawarada hormatly prezidentimizden halkara dinanır günü münasibetli bayramçylyk gutlawynyň ruhlanan Balkynda iýleşlermedi. Il ölsümede baky bagtyarlyga ýetirip, berkar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne eýeden gahrman arkadagymyda alkyş sözlerini beýan etdiler. Dawaran dowamyna vilayetiň aýdymsa tans halk töröçülük toparlarynyň şoğuny çykyşlaryna orun berildi. Balkynly medeniýet we sunugy değişgärlerdir talip ýaşlar özleriniň döwrewap aýdymsazlary bilen halkara dinanlar günüň mehriban gelin gyýdlarymyň berkar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň gahrman arkadagymyň paratatly başdonlygyna il ýurt bähbetli umumy adamzat ähmiýetli tutumly işleriniň sapaly durmuşymyň tebigat gözellikleriniň wasbyny getirdiler. Vilayet we şäher häkimlikleriniň, vilayet şäher dinanlar bölümleriniň, vilayet medeniýet baş bilim müdürlikleriniň hemde vilayet ýürütýän mekdebiniň bilelikde guramaklaryna Balkanawa şäherindäki Bagyt köşkü toý dawaralar merkezine berkarardyr ýurdumyz bagtyardyr döwrümez sag bol edi arkada uzak bolsun ömrüňiz diýen at bilen geçirilen dawara hem ýokary derejede ýaýwanlanyrly. Halkara dinanlar günü münasibetli vilayet häkimliginiň ýaşlar guramasynyň Balkyn vilayet geňeşiniň we vilayet baş bilim medeniýet müdürlikleriniň bilelikde guran bayramçylyk dawarasam biz arkadaly watanyň bagtyar ruh bilen çağlar diýen at bilen alyslara ýaňsarly. Türkmenistan paragatçylygyň we inançmaň watan ýylyna ýurdumyzda ajaýyp bahar bayramy aýratyn maňy mazmuny betlenýär. Hormatly prezidentimiziň dinanlar hakdaky aladatynyň durmuş hakykatyna eýe bolýanlygynyň alamatlary ugudan baharyň ilkinji günlerine giňden mellenýän halkara dinanlar gününiň dawaraly pursatlarynda has aýdyň ýüze çykdy. Daşow vilayet şäher häkimlikleriniň, dinanlar guramatynyň vilayet itirap şäher bölümleriniň, demokratik agrar partiýalaryň vilayet şäher komitetleriniň, kärdesler arkalaşyklarynyň vilayet birleşmesiniň, ýaşlar guramatynyň vilayet şäher geňeşleriniň bilelikde guramaklaryna halkara dinanlar günü münasibetli geçirilen dawara birdir türkmen dinanlarynyň ýüregi diýilip atlandyryldy. Gözelligi, dörüjligi, hoş niýetligi öňe jemleýän bu bayram dinany tarpa goýmak, olaň mertebetini bilen tutmak ýörelgelerini öňe jemleýär. Mehriban käbilerimiz, gelin gyýlarymyz jemgyýetiň iň hormatly adamlardyr. Şu bayramçylyk günlerini muň özi bütün aýdynlygy bilen ýüze çykýar. Bu ýerde zehinli sunugy diýişgärleriniň aýdym saatly çykyşlaryna da uly orun berildi. Zehinli sunugy saatlarynyň ýaş ýerine ýetirjilen çykyşlary bayramçylyk gününiň belent ruhyny has artdyrdy. Şol çykyşlarda türkmen dinanlarynyň nusgalyk kiýafetleri, görüm görellileri, gözellikleriniň belent teňde wasby belentden ýetirildi. Türkmenistan paragatçylygyň we inançmaň watan ýylynyň bu dawarasy aýratyn täzeçiligi we ruh belentligi bilen tapawutlandy. Bu ýerde ýerleşdirilen gadim we müdümi gymmatlyklarynyň fergisi ajaýyp görnüşleň üstüne ýetirdi. Gelin ýylyň elişleriniň haly we haly, keçe we keçe önümleriniň durly görnüşleri, gözaşyny gadimiýetden alyp gaýtýan ustaçylyk, dergärçilik sunuwatynyň önümleri we dinanlarymyzyň ajaýyp şaýtepleri, beýleki gözel görnüşler kim bilen ünsünjekdi. Ajaýyp bahar patynyň ilkinji günlerine bellenýän halkara dinanlar günü münasibetli dinanlar guramatynyň Daşow vilayet şäher itirap bölümleriniň hemde vilayet medeniýet müdürliginiň bilelikde guramaklaryna bagtyar dinanlar bagtly eneler atly aýdym saatly dawara geçirildi. Bu ýerde zehinli sunugy saatlarynyň ýerine ýetiren aýdym saatly çykyşlary dawaran şatlygyny has belende götürdi.
Dabaran geçen yerine yayvanlandırılan milli öwüşgünle sergem oň täsirligini arttırdy. Sergide gelin ýyllarymyzyň çeperelleri, ihlasi ukuyp başarnygy bilen döredilen gözel we nepis haly önümleri, eli işleriniň durly görnüşli gelin ýyllarymyzyň bedeg şaýtepleri dabara aýratyn öwüşgün çaýdy. Döwrümüziň dörejlik joşguny, izid watanymyzyň yeten belent derejeti, milliligi ýugurlansyňyt, çykyşlyň içinden er şarga çolup geçdi. Halkara Dinanlar Günü münasibetli Demokratik Partiýanyň Daşaw Dylayt bölüminiň hemem Aratenat Orta Hüner Okuw Mektebiniň bilelikli guramaklaryna talip gyýylyň aratyna bätleş geçirildi. Bätleşiň şertlerine görä ine mamalarymyzdan gözden şalqaýtýan nagyşlyň nepitligi, oňy siňen sirli şekilden aýratynlyklary barada gurrun etmek bilen talip gyýylar öz ukuyp başarnyklaryny açyp görkezdiler. Ýurdumyzyň Rewap vilayetinde de mukaddesliň hemde gözelligiň bayramy, halkara Dinanlar gününe bagyşlanan dawralarda çäreleri ýokary ruhlentligi, şatlyk şowkuny betlenip geçirildi. Rewap vilayet we Türkmenawat şäher häkimlikleri, Dinanlar bölümi vilayet medeniýet müdürligi tarapyndan Bagtyarlyk döwrüniň Bagtyar Dinanlar diýen at bilen geçirilen aýdym sarda dabara eşretli tamanamydan hoş owazly senaty bolup alyslara ýaňsarly. Garaşdyrılamyzyň şanly 30 ýyllyk toýunyň toýlanýan Türkmenistan parahatçylygyň we anançmagyň watan ýeriniň Pasylyň sultany ajaýyp Bahar Pasylynyň ruhuny laýyk täzleşikli bedelen vilayet medeniýet merkezine geçirilen bu dawarada Seyit Nadar Seýdadyň Döwlet drama teatrynyň eni mertebesine arşy götürýän joşgunly ide we sadly kompozisiýasy Gahrman arkadağımızın halkımızın bagtyarlygyna, sagdanlygyna we ruhunentligine önükdirilen nusgalarlyk ýörelgelerini, baky berkarar diýarymyza gül-gülistan bolup gadam basan ajaýyp Bahar Pasylyny, edid inelerimizi, milletiň ýüzüniň tuwagy bolan mehriban gelin gyzlarymyzy, mukaddes söýgüni wasp edýän belent ýeňlaýdymlar, çağlar dörejilik toparlarynyň nesilleň bagtyarlygyny wasp edýän şowkunly çykyşlary, gözellik bayramyna aýratyn ruh çaýdy. Bayramçylyk konsertiniň dowamyna ene mamalarymyzdan nesillerimize miras galan ýokary ahlaklyk, insanperwerlik ýörelgelerinden, dinanlarymyzyň nusgalyk edim gylymlaryndan gözbaş alýan joşgunly tantlar hemde mukaddes däplerimizi, halkymyzyň insanperwer ýörelgelerini açyp görkezýän folklor toparlarynyň milli ruhumyzy dawarlandyrýan çykyşlary kalplere öçmejek mehr çaýdy. Dawaraň dowamyna ýerine ýetirilen sungy eserlerine arkada prezidentimizin edid enelerimize, ýurdumyzyň mehriban dinanlaryna goýgan benin sarpasynyň şöhretlendirilmegi, ajaýyp Pasylyň elkinji bayram bilen beýik saatlaşygy emele getirdi. Bayramçylyk dawratynyň geçirilýän ýerine ýaýwanlandyrylan sungy eserleriniň sergilerim ýokary ruhlentligi betlenip, dawara aýratyn rowş çaýdy. Vilayetin Kerki köýtüne Halaç Saýet etrap häkimlikleriniň, Dinanlar birleşiginiň etrap bölümleriniň, Demokratik we Agrar partiýalyň etrap komitetleriniň, Kerdeşler arkalaşyklarynyň, ýaşlyk uramasynyň etrap geňeşleriniň, etrap medeniýet bölümleri bilen bilelikli ugamaklaryna, dünýäniň bar görkü enedir ene diýen at bilen Türkmenistan parahatçylygyň we anançmagyň watany ýylnyň görkany bayramlarynyň biri, Halkara Dinanlar Günü münasibetli geçirilen çäreler kalplarda ýatdan çykmajak duýgular döretdi. Ýokary ruhlentligi betlenip geçirilen dawaralyň bütün dowamyna ýerine ýetirilen joşgunly tantlar, milli mirasymyzdan, asyrly däplerimizden gözbaş alýan folklor toparlarynyň şowkuny çykyşlary bilen utgaşan şirni wazly aýdymlarda, arkada prezidentimizin halkymyza bagş eden nurana dünýäsiniň, mehriban inelerimiziň ýurdumyzda belentden belent tutilýän Dinan tarpasynyň tebigaty ajaýyp serpa ýapan Bahar Pasylynyň wasby belentden ýetirildi. Sekinci Mart bayramy Halkara Dinanlar Günü münasibetli Mar welaýatyna geçirilen dawarlar welaýatyň Bagtyar ila tarapyndan mehrem inilerimize, gullerden görkli gelin gyzlarymyza goýulýan belent hormat sarpaň alamaty bolup, ol gowun göterji pursatlar betlenýär. Mar welaýat häkimliginiň, Türkmenistanyň Dinanlar birleşiginiň Mar welaýat bölüminiň, hemde Mar welaýat medeniýet müdürliginiň bilelikli urnamaklaryna geçirilen bayramçylyk dawarasy ýurdumyzyň Bagtyar dinanlaryna goýulýan belent hormat sarpaň aýdyň beýany urly. Türkmenistan parahatçylygyň anançmagyň watan ýylymyzda bellenýän bu dawarany welaýatyň medeniýet ösürmegi diýişgärleri, ussat aýdymçylary, tam toparlary, ýürüýte saatçylyk goçaglar syngut mekdepleriniň wekinli ýaşlary, döwrwap çağlar tam toparlary özleriniň bayramçylyk münasibetli taýýarlan aýdym saatly çykyşlar bilen bezeldiler.
Bagtyarlyk döwrümizin ruhuny laýyk derejede belent keňlerde aýdylan aýdymlaryň, ýanglanan şerin mukamlaryň, ýerine ýetirilen döwri wap tanışlaryň şadlyk şowkuny uzaklara ýaňsalyp, toý şadlygyny döretdi. Göňülleri galkynlaryň bayramçylyk çykyşlaryny Mehriban we Gahrman arkadamyzyň wenanlaryň zäkbeti, bagtyar durmuş hakyny amala aşyrýan rowaji işleri, edep terbiýanyň mektep gataplanýan mehrem inilerimiz we bagtyar wenanlarymyz giňden wasp edildi. Davradaky ýürekler joşdurýan şerin mukamlar, bagtyarlyk döwrümizde mehriban wenanlar bardy, uly aladalar edýän, milli liderimiziň adyny tüýsürekden çykýan alkyşly sözler bolup ýanlandy. Bagtyar wenanlaryň bayramçylygy münasibetli, mar şeker, türkmengala, murgap, garagum, mar etrap ýakymlyklarının, etrap wenanlar kimde medenet bölümleriniň, demokratik we agrar partiýalarynyň etrap komitetleriniň, kärdi şarklaşyklarynyň şeker we etrap birleşmeleriniň, ýaşlar guramasynyň welaýat geňeşiniň, şeker we etrap medenet bölümleriniň gurnamaklarına geçirilen dawarlarda medenet we synod satlary, tam toplary çykyş etdiler. Medenet işgärleriniň uly hyjy bilen görkezden çykyşlary bayramçylygyň şowkuny artdyrdy. Ussatlyk bilen ýerine ýetirilen aýdym sallarda we tanışlarda hormat prezidentimiň alyp barýan ýyl bekfitler waji işleri, bagtyar zamanamyz, wenan gözelligi, mehriban gen gyýlarymyz giňden wasp edildi. Hormat prezidentimiň owa hyjylyk ulgamyny ösdürmek, owa adamlarynyň ýaşaýyş durmuş şertlerini ýygyderli gowlandyrmak babat edýän taýsyz taglary ýurdumyzyň zäkmesir ekrançy daýhanlaryny hasam uly üstünlikleri galkynarýar. Hut soňky ýyllaryň içinde bolsa ekrançylygyň beýleki uğurlar bilen birlikde gülçülügem aýratyn ösdürilýän uğurlaryň birini uğurly. Liverpoolatynyň çärje etrawynyň hususiýetçi daýhanlarym şuň kunlarda bahar pasynyň gelmek bilen ýyla dyşhanlarda dürli gülleriň uly tapgaryny ösdürip kemale getirdiler. Ýyla dyşhana şertlerini zähmet çekmekde ba tejribe toplan Liverpoolatynyň ekrançylary dürli göw gönümleriň bol hasasyny ýetişdirmek bilen birlikde toýdur bayramlaryň bedegi bolan dürli görnüşli güller kemale getirmekde de ul ussatlyk görkezýärler. Bu işde esasan welaýatyň çärje etrawynyň hususiýetçi baby daýhanlarynyň netijeli zähmeti bolsa, hasam bellenmäge münasipdir. Ýylatyň bu görnüşli önümleri bolan islegini kanagatlandyrmakda hojuluklarda gülleriň iňtiafini we has gözel görnüşler saýlanyp ekliýär. Şol bir wagtyň özünde ussat gül çekerançylar tarapyndan daşary ýurtlaryň bu uğurda ba tejribeleri we ilmiň gazananlar giňden öwrenilip, uzak wagtlap terligini saklayan görnüşler saýlanyp alınýar. Güller ýetişdirilenine yerli şertlere uğurlaşan görnüşler döretmek babatda da utkoşukly işler ýoly goýulýar. Ekrançylar tarapyndan ýetişdirilýän gülleriň her bir düýbi uly alada bilen gurşalyp, esasan werur bolan gün toprak, howa, ýagtylyk ýaly wajyp şertler dol gözüňde tuturýar. Ahlasy we şowly çekilen zäkmet öz aýdyň netijesini berýär. Muňa bolsa gülçi ekrançylar tarapyndan hojuluklarda ýetişdirilen owodyn we täfin gülleriň misalyny da aýdyňlyk bilen göz ýetirmek bolýar. Dürli renkli owodynyň täfin güller göreniň gözünde kundurýar. Ma'lum bolýar türkmen halkymyzyň arasynda güller gözelligiň we owodynlygyň iň beýik nişan hökmüne feredilip gelýär. Bu ýerde ýetişdirilen güller öz wagtyny we terligini halka ýetirmekde işler uramçylykly häfete eder. Höwes bilen ýetişdirilen tergüller sowda nokatlaryny we bazarlara köpçülikden urudylýar we olardan owodyn gül çemeller bolup, ýelýeter bahalardan halk köpçüligine höwürlenýär. Hormat prezidentimiz berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne şöhratly taryhymyzy halkymyzyň dörden milli gymmatlyklaryny ösdürmekligi, ýeni mamalarymyzdan miras galan el işlerini öwrenmek, tikinçilik ýaly kesipkärler münasip dowam etdirmekligi giň ýol açdy. Ýurdumyzda dünýä meşhur milli gymmatlyklaryny öwrenmek we geljek nesillere miras galdyrmak bardy, uly meşhurly işler durmuşa geçirilýär. Daşowur welaýatynyň çeperelligini gyýdary, öldür şüni dördülýän giň mümkinçiliklerden peýdalanyp, bu önümleriň nusgalyk görnüşlerini öndürmekde aýratyn tapawutlanýarlar. Hormatly prezidentimiziň berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne şöhratly geçmiş taryhymyzda halkymyzyň döreden milli gymmatlyklaryny ösdürmekligi, ýeni mamalarymyzdan miras galan el işlerini öwrenmek, tikinçilik ýaly kesipkärleri münasip dowam etdirmekligi giň ýol açyldy. Ýurdumyzda dünýä meşhur milli gymmatlyklarymy, nutgalyk el işlerini asyrlardan şuňlara ýetip gelen bu ajaýyp hünärleri öwrenmek we geljek nesillere miras galdyrmak barada uly meşhurly işler durmuşa geçirilýär. Daşowut welaýatynyň Aktepe, Ruhwelent, Bollumsal etraplarynyň seperelligini gyzlary özleri üçin döredip berilýän giň mümkinçiliklerden peýdalanyp, bu önümliň nusgalyk görnüşlerini öňürmekde aýratyn tapawutlanýarlar. Halkymyz milli gymmatlyklary diňe bir daşky görnüşi boýunça däl eýsem tebigat bilen aýrylmaz baglançyklikda döredipdirler. Ýeşewur zenanlaryň taýýarlanan azaýyp el guramalary, owodyn nagyşly tahyýalary türkmen halkynyň milli gymmatlyklarynyň arasynda münasip orun tutýar.
önümlüň owadan görünüşleri, owadan döwrümüň rowaşlyklary bolup göňüllerde buýsançlary diýär. Muň özi hormatly prezidentimiň peşkeş beren berkarar döwletimiň bagtyarlyk döwrüniň hem de sanly garaşdyrlygymyň 30 ýyllyk toýuna taýýarlyk görmegiň ruhy belentligi bilen münasip utgoşýar. Hormatly adamlar, indi bolsa ýurdumyň welaýatlaryna we paýtagtymyz Aşgabatda 8 martda saat 20-den 9 martda saat 20-çe boljak howa barady. Türkmenistanyň howa maglumaty gullugynyň berýän habar bilen tanyş boluň. Balkan welaýatyny ütkäp durýan bulut howa bolup askem ýagyş ýagar. Demirad kulmatardan tildis kuntu 9-14 metre ýetýän şymal ufer howa gijesine 1-6 gradus, gündüzüne 8-13 gradus, kenarky taraplaryna bolsa 4-9 gradus maýl bolar. Ahal welaýatyny ütkäp durýan bulut howa bolup askem ýagyş ýagar. Demirad kulmatardan tildis kuntu 9-14 metre ýetýän şymal ufer howa gijesine 2-7 gradus, gündüzüne 13-18 gradus maýl bolar. Mary welaýatyny ütkäp durýan bulut howa bolup askem ýagyş ýagar. Demirad kulmatardan tildis kuntu 9-14 metre ýetýän şymal ufer howa gijesine 2-7 gradus, gündüzüne 16-21 gradus maýl bolar. Lewap welaýatyny ütkäp durýan bulut howa bolup askem ýagyş ýagar. Demirad kunnordan tildis kuntu 9-14 metre ýetýän şymal ufer howa gijesine 3-8 gradus, gündüzüne 15-20 gradus maýl bolar. Daşowd welaýatyny ütkäp durýan bulut howa bolup askem ýagyş ýagar. Demirad kulmatardan tildis kuntu 9-14 metre ýetýän şymal ufer howa gijesine 3 gradus sowukdan 2 gradus şeýle maýl, gündüzüne 9-14 gradus maýl bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda ütkäp durýan bulut howa bolup askem ýagyş ýagar. Demirad kulmatardan tildis kuntu 9-12 metre ýetýän şymal ufer howa gijesine 3-5 gradus, gündüzüne 13-15 gradus maýl bolar. Şeride ýurdumyz boýunça mart aýynyň 9-ny magnit hadisasynyň gowşok täsiri bolmany arşylýar. Edit watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düdümini tolan bölejikleriniň möçberiniň kadydan 9 götürüm artmagy bilen baglanyşykly, howa şertleriniň adam bedeni ýetirýän oňoýsuz täsirleriniň öňüni almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy, şerdiyat bassyny, howanyň derejesiniň üýtgeýäni nazar alyp, basıla görä geýilmegi maksat berýär. Mehriban ýerleşler. Bu editleri berk berjä etseňiz, ýeriň islenip bassyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimizi jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni aty watanymyz Türkmenistan ýakly wagtlarda düşürýär. Ýakly düşen özüne bolsa, halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünýär. Hoş sag bolun ýerleşler.